Qadırlı media ummanında çümyan blogerlar, aydımçılar. Üns berin. Bu gepleşikte birisini kemsitmek maksadımız yok. Gepleşikteki bar keşpler, taslama keşpler. Salam aleyküm. Brat, nereye geçip otur birden mıhman oturады. Gepleşe mıhman. Nereye geçip Näme menem mehman çağırdılar gepleşik üçün. Seni çağırdılar gepleşe. O gepleşik üçün meni çağırdılar. Çoğu prodüser. Başka çocuktan alayan adam yok mu? Jason Ur'u çağıracaktık yani bir mani bir iç kısma gepleşik çıkarıp da şunun için fikrimizi tükettik. He. Bu pul verdim tak. Polnusumanı geçirdi. Oo, verdi. Tamam. Onda Dolardı da. elbette. Şu. Başlayasın da gepleşiye. Başlayas. Sen kim? Nereden? Men Kerem familya gerek mi? Ya ad familyadan da oradan. Men Kerem Mamedov. Özüm Türkmenistan'dan Mar şehirden. İstanbul'da ne iş yapıyorsun? İstanbul'u okuyan okuldan da sarı yani İstanbul'u edil Türkiye'de belli olursa inşallah yani dan şu attıkça o danmamen İstanbul'u Yeni Kapı'da Maral Milli Baslar Türkmen organizasyon yani dans grupposунun viduşçu bir dansçısı belki görünür vardır aranızda belki eşitenler vardır onun nasarım bir hobi olarak dicecilik edeceğim. Onu biliyorsun sanıyorsun. Sen onda dansçı mı, DJ, pizza bol ya TikTokçu? Dansçı, hobim DJ, pizza bol, ön kurye bol bir şey yedim motorda. Ama pizza ne mi? Pizza bol mu? Pizza bol. Pizza bol. Yok. Pizza bol işlemedim. Zaten Little Caesar'da işledim. Pizza bol pizza var ha? Marka onunla da. Son ne mi dedin? TikTokçu. Ya TikTok öpter. Ön başta çekiyordum ama son interesim kaçtı. Çünkü tühelime fenomenler çıkıyor da güçlü. Olar gördüm uca var TikTok'un hıvızın başta polnuştu. Ya cevap yanlış. Pizza bol. Kayır kursun mu lan tutaydı. Pizza bol. İstanbul'da ne iş yapıyorsun? İstanbul'da yaşap varım. Dat. İşte yankı değişimi alık. İstanbul'da tek meşhur Türkmen organizasyon Maral Milli Baslar'ın Maral Tans Topor'un Dur. Gılan Viduş Tansçı. Bizim stilist kanı. Stilist çağırıldı. Noza stilist çağırsanızlar ha. Okey. Şu saçımı artırdım. Tabii. Bilemem için. Потому что Men sesimi eştileyim ki. katrak bir geplesen iştiler. Afşa böyle. Erkek da. Ne sebebini aytmadım. Aydan sebebini. Aydanı. Sebebi İstanbul'da en bet stilist saçımı vardı. Ay Sağ stylist. Sağ. Şovun. El sarftır ya. Ana göre. Biz adaydan bir geçiyor. Böyle. Yo men öldüm prosto var seret. Näli? Daşımdan göre aymana. Bir spokojny, serioncalyk yani içimde gönlü rahat yok. Gülüp değişmeni gower yani. Şonun için pastayan yılgırıp çıkıp öğrendim. Ne? Da. Gülküş zat olsa gülmeli. Öyle. Şu necmet kazanıyorum. Bollana давай şular сразу edersen näçe gadanyan geçtik. Давай bu zatlar pon tadan başlaly. Tadan seriozmu? Benim seriozmu olayım gülmem. Adamım goyun akura intelligent mi gürleşeli? Öyle. Böyle. Taşlasam şonça. Yeni yankalık mı? Aa, Dolarda. evet. Fşata da tadan başlar böyle. Oldu mu? Tezden başlarız. Böyle. Hemmenize aleyküm dostlar. Təzə gepleşimize təzə sanda hoş geldiniz. Bu gepleşimizin sonunda Ruski standartın daşında, yani adanın daşında tomoşaçılarımız böyle.
ve her tomaşaçı yekeme-yeke birce sorak bermäni şansı bolar. Nidday boh, sana aydyp mane. 2-2, 3-3 bolup sorak berýän, şoppat diýsen. Şeýlelik bilen täze gepleşiň täze myhmany hemmäňiz bilýändirsiňiz. Toylarda iň köp dans oynayan DJ, yani 4 ýyldan bäri toylarda dans oynap gelýän DJ Kerem Mamedov. Bu gepleşimizde gülüşüp, değişip, normalnice gepleşip bolmaz. Tomaşaçylarymyzyň eýen bilýän soraglaryna ýene bir gedek jogap alyas. Tak şokmat meňlekana ýazalda. Çıkarıp koymanasy. Kerem. Onda näme? Başlaýas. Başlayas. Çay koykan, sana bu gepleşikde ofisant yok. Ha, diş. Aslında men myhman näme? Okey. Kerem, sana geçen gepleşikde hat geldi ve sen birden turup gittin. Sağca ol. Men var ya. Ya. Hatta siz düşünýäňizmi, işli adamlar. Ol başgaça ol hakykatdan. Şoň üçin geçen gepleşiň dowamyny şuwa çek otursa. Men düşündim garaşsan, näme ýok berenim. Toşun düşündüm. Onda men kaçtynjy aldarly elsedim keşke. Indi soruklara geçeli. Kim bilmeyen bolsa, Kerim Tansy DJ, Maral Milli Libaslar organizasyonunda işleýär. Amen bolsa fenomen. Öňki ýyl bolsa täze gepleşik açıp, şo gepleşikde adamlaryň ýüzüne seredip prikol tutup başladym. İlkinci, birinci olup. Ve в принципе men çotki patsanda, вообще красавчик, мощный. Ve halkın arasında sen kim nereden, Face ID mi, Nose ID, bu şutkana yaradı diýen prikolları halkın içine girizen adam. Yani blogger. Да и в принципе men мощный, красавчик, чёткий, красавчик, бетоğlan da men. Красавчик, короче. Şöyle çepek çalma. Çenime çepek çalması var. Oturamaz yani sen. Myhman çağırdım da gepleşik kutorp gelýär, sonra berjekmi ýa gidip bermelim mi? Hazır ol. Soran var. Birinci sorak. Dolandan bäri näme ütkedi? Dowlandan bermi? Ýaşym ütkedi, boyum össü. İşte näme adam çylaslaşanyasy, özüni alyp barşy hässet. Opşum hemme tarapdan hemme da ütkedi. Dowlandan ütkedi. Awa, bu gat köp ütkedi. İşledin de. Nähel, nirde? İşledin mi aşağı prinsipi dolandan bäri? Şu adam işleýär. Töle mi? İşlemesen näme ýatynak diýim ýok diýär. İşlemedik diýip işlemez. İşlemelsen şindiňe. Doğru aýdym. Ýöne halal işlemeli. Olar ýaly işlemeli. Nähili işlemeli? Yo, näle her hili iş var. Edýän işiňe görä işlemeli. Peýdaň bolaýjak derejede, ýani peýdaňy görübiljek derejede halal öz derin döküp işlemeli. Toy etdin? Toy zaten bizim Türkmen organizasyonu hep toy edýär. Ya sen toy etdin? Yok, etmedim toy. Toy edi onda. Ay maňla ýazylan görürsen, nesip bolsa. Da hayalimde, planımda bazı nesip bolsa etmek toy. Девушкаң бар? Девушкам. Ba. Na.
Ya, asma renkli prosto köyüne giyipsen şuna sorayım dedim de. Ya bu patsvet. Otturan sizden yani patsvet ve Krem, seni söýädiler. Kerem. O. Krem, seni öň söýädiler. 7-24 izinden ızırlayadılar. Gözünü ayırman. Ýöne soň sana 7 ýaşyň doldy we seni mektebe gowdular, ondan soň İstanbul'a gowdular. Prosto fakt. Gullugam etdim ha. Gulluk etdin. Oo. Näçe ýyl gulluk etdin? Kaka bu işini öz Türkmenistan'da 2 yıl. 2 yılım kak palajını gulluk ettik. Vatanda bolan öz borcumuzu yani yerine getirdik. Sen gulluk ettin mi? Meniň bilişime göre sen gündelik işinde işleýän ol, gijelik işinde işleýän. O gecelik iş, ol hafta sonları yani hafta sonunda dilişi hepden sonu 5-nji gün 6-njy gün bazar gün. Olam yani hobbim, professiyam diýdim dijeçilik. Klublarda yani gece klubunda dijeçilik bolup işleýän aba. Kıskaça sen klubda gijesi işleýän. O gecesi işleýäs. Näçe mut gazanýan gijesi işlep? Öylece işleyen sağadını var ha. Kazanıyaz. Saadyňa näçe manat? O taýja geçmeli. Karşıňa çykkanlara yani gelýän mihmanlara göre işleýäs. Yaş garry şoňa seredýän. Men aslında öz yaşıma göre hareket edýän maladoy sfera yani gençler, yaşlar üçin men esasy özüm görkezýän we şolar bilen işleşmäne çalışýan. Saadyňa näçe dollar alýan? Edil dollarda hasaplap görmedim. Näme üçin Türkiýede bolam üçin Türk TL'sini alýan. Dollarda yani normal. Edil hasaplap oturmadyk. $100 var mı? O $100 olsa men o. Günlük iş işlejek. Günlük iş işlerdim $100'dan günlük kazanýan bolsam. Atdansçy DJ-çylykdan näçe manat gazanýan? Oluşa biz özümüz näme maşgal olarak hareket edýär. Taýda sen tansçy, sen işgärdäl biziň bir yani Türkmen organizasiýon Maral Tans topory biz bir maşgal olarak hareket edemsoň yani her kimiň yani günden turajak bakan alýas. Pul berýär, sag bolsunlar. Öz işimizde jas, öz işimiz näme üçin ol işimde oluşa. Ol men kärim, bir hünerim. Men şo zatdan çörek ýejek we iýýänem ve öz işimi görkezýänem. Oňa görä hemme zat belli o taýda ortalykda. Kanagatdan ýasýan. Gündüzki işte işlep gördün mü? Gündüzki işte işledik hava. Adam şekilde yani yerden saat 8'de turýan. Meselem 9'un ýarny işim başlaýar, akşam 6-7 açenli iş gördük hava. Yani pulu az bolan üçün sen diňe gijesi işle başladın. Yo, men daşyndanam günnüzlerine de işleýäs, gijelerine de işleýäs. Yani işte aýdan ýa hobbimi ýöretmek üçin men gijesine esas köp işleýän. Konkurensiýa köpmü? Var mı wapşe? Şota girdik, golün konkurensiýa. Men nähile karşımdaky edil konkurent göremek hiç kimi. Çünkü men edýän işim ýürekden edýän işimiň soňuna durýan we öz edýän işimi garantiýer, uştoby karşımdaky hakykatdanam yani bir gezek gördüm, ikinci gezek meni ministeriýaly edip edýän. Oňa kaptan do konkurentler uje konkurent. Düşündün sen? Konkurentim yok. Konkurent gözlämi, konkurent
Men konkurentim yok. Men şol realak diýen arasy. Diň İstanbulda işleýänmi ýa daşary şäherlerde de çykýanmy? Başta İstanbul'da işlep başladım. Ondan Haýsy sonra köçesinde aýtmasyn? yok, köç olarak değil de bir semt olarak ya bir rayon olarak Rayon işleýän. ya näýlek Şirnevler esasy belli bir mekanymız. Mhm. İşte buram ne ofisimiz yani Şirnevler Center. Şirnevler o meydan merkez center diye. Atak esasy ya günlük işimiz Türkmen organizasyon yani Mara Milli Vasıtanın yerleşken yer Yeni Kapı. İşte şu tayda aslanlar. Günlük geçirýän wagtymyzy şu tayda geçirýän. İşleýän nerede? İşleyen yerim Şirnevler'de şu an täze bir yer bilen yani giýje klubu bilen gürleşdik. Şu taýlary çykýar. Herhepden 5-6 bazar güni. Hatta ýa-ni diýdiňe sa diňe İstanbul'da mı işleyen ya başka İstanbul'da başladık, özümüzü tanıttık, görkezdik hakikaten halkın sevgisini kazandık yani diyen yaşlılar, yaş kişiler yani mengden duşlam sevgisini bir ilgisini aldık da dine var İstanbul içine değerli Ankara taraftan yani geçen görüntünüz belki eşitensiniz Ankara'da Türkmen Tadil Partisi oldu. Ana şu tayam çağırdılar. Hatta nesip bolsa önümüzde kayson kaylaram. Din İstanbul pakaraj edemiz yok yani. Din İstanbul dip duramız yok da İstanbul dışında da Hudaýa şükür elimiz kolumuz yetmeyene başladı. Sprosumuz yani artdy ýatyp Stilist çağrıldı. Stilist nerede? No stylist çağrıldı. Da mıhmana kara. Gurudla nereye mengze botel. Simpatичный raydele. Biz esasen eğer mıhmanımız gurudla nereye mengze olsa hökmen suratda stilist çağırıyaz. Ve stilistin hem inbetin çağırıyaz. Ya her çağırýan mihmanyňyz guradyny nerege meňden olsa o başta Abu Samet we näme çağırmadyňyz? Sebebi şu gün no stylist toy döpti. Yani toy stilisti bolup çıkıp gitti. A biz olsa ondan rezerv almadık. Yani gepleşmedik de. Şonun üçün Guradyny erik bilen dowam etdik diýen. aynen şu yüzü bilen çektik. Dansdan oynayan. Dans oynayas, edýäs. Sen özün nereden? Mardan. Maradan. Şäheriň özünden. Şu yerden bir soru yüze çıkıyor. Nereden Özbekçe dans oynama öğrendin? Horazmça. Ay sağ ol. Onu var diňe senden şuna gat köp kişi sorady. Men nähilek atam pahyr Çarjowdan bilmem ganda belki badyr. Belki hakykatdan hem tansa bolan söýgüm bolduğu üçün ya da olmasa ganymda bolan üçindir. Çünki men atam pahyr, atam tarap Çarjow bolan üçün. Taş kursatlara gatnamadım. Yok şondan belki owadan olup bilen sen bilemok ýöne Kuran erik dip dursun asaklara Hudaýa şükür. Owadan berilip durdy böyle. DJ'çılığı nerede öğrendin? DJ'çılığı Ya sen düşüncen boyunca DJ'çılığı prosta flashkada aydım getirip koyan oldu şondan gutar. yo olur ýalak zatda. Hälene men ýöne onu gördüm. Ne sen ýa-ni konkurentler zatda ýa. Olana konkurentler de men gördüm hakykatdan hem flashka sakyp bilgisayarın başynda oturup ýani kompýuteryň başynda oturup da aydım diýip gelýär ki indi kaydym goýany gördüm. Atak men özümi övmekdäl maksadym toku sluh bolmaly. DJ olup da makinaň ýa-da şu puldyň alıp bilgisayaryňa flash olur ýalak. Däl sluhyň bolmaly, tak tutmaly, aýdym ýasap başarmaly, remix edip başarmaly. Sende var mı sluh? Sluh bar, Hudaýa şükür tansy men bar men. Tansçılar denmesinde sluhu var. Yok, meselem tansçılarım 2 görnüş öýrünýär. Meselem biri sluhdan alýar, biri görüp
alyada aynı harekete düşürüp aynı zat edip başarıyor. Ama käbirleri ba adamın izinden yetecek olup yani mesela men bir hareket edip durun arkanda duruyor mesela pattan sof koyalı. İzinden gaytala edýär. O tans olmamak zaten. Daşından göräm yani vay bul aylan yapırlan ya bök ya düş olur ya zaten. Hemme adam kıyın yani yürekten yapıştan hemme de alıp çıkıp bolýar meselede. Indi bolsa gadyrly tomaşaçylarymyzdan, mehmanlardan soraklar. Birinci sorak. Kerim Mehmedov, şu stüdyoya neyle geldin taşı? Ben bu stüdyoya näle gelim? Maral motor satja 2007-nji ýylyň R25 Sport sevindim mavi şu renkini asma renk diýdiň ha. Şonçu patsvet giydim. Ana şuň asty many şundy. Motorda geldim R25'de. Ne interesno. Cevap ver. Karoç alma isteýän bolsa habarlaşaň hokma. Başka sorak. Kerem, sana soru. Täze näýip geçirdin? Täzeli näle geçirdim? Täzeli ýatdan çykmajak derejede gyzykly, şatlykly şowguny geçirdim. Öz ýakyn çevrem bilen ablam, jiglem, dogandam bilen ýani şolar ýala gatnaşýanam bilen ýani geçirdim. Şolar ýa görýändem bilen geçirdim. Sağ bolsunlar. Men sorak berim o taýdy berdiler. Nari. Bol. Başka sorak. Kerem küçükken neçe yaşındaydın? Kerem kiçikken näçe ýaşyndadyň? Ya kiçikken näçe kiçi ýaşymdadyň? Şo näçe ýaş sorulýan bolsa şondadyň kiçikken kiçik ýaşymdadyň. Okay. Başka? Ona taýdan abi ýürü. Tamam, o. Kerem sen näme üçin köp ýatýan? Kerem näme köp gijelerini köp işleýän. Belki ýagdyanlaryň belki ukuyun gowurýan üçin köp ýatjanlaryň. Klient köp. O müşteri köp. Senin gelecekteki maksatların. Men geljekteki maksatlarym men öz içimde galsyn. Çünkü adam öz arzuwuny, hyýalyny, maksadyny daşyna aýtsa bolanok. Men onu özümde gözetirdim. Belki hemme kişide de, käbir kişilerde bolýandyr. Şoň üçin men özümde galsyn ýöne gelecekde inşallah tanalýan, gelecekde inşallah ululu wezipeli kärli yerlerde işläp oturjak bir nesip bolsa en atamy şu näme buýsandyrjak, watanyny buýsandyrjak bir güç ýigit dolanýar. Nesip bolsa. Normal atykyn. Şu şansyn ara, wadet, näme golumdan çek koýun. Gelecekde ýerden çyksan belli däl. Bizin agzalarymyz üçin özüň ýaşan bir maslahatyň. Özümde ýaşan maksadym nähilek? Diňe kelläň bilen näl, şu taýyň diňle. Gelecekde şu öňe maksat goýduňmy, şu maksadyňa ýykylsaň hem düşseň hem ýene tur, galdyrjak adam bolmasa da tur, diňe öňe. Başga çare ýok ýene. Düşdüň, ýykyldyňmy, hemme zaten kynçylyk ýok, ejizlik var dünýede. Şoň üçin diňe öňe mähran arkadaşlar, hemmeňe söýýän. Like basın, kalakolçik. Takip, agda olun, abone ýokmular ýa-da. Ha, kommentariýa da haterler mi olar da maýdaly. Ay. Karoçi, o mähran biziň şu söýgüli, ýani agzalarymyzdan öter ölüp köýüp üçüp barýan haterlerimiz var. Yani meňe haterim ýok, Hudaýa şükür. Bettelin haterlerine değişli. Sizi çok seviyoruz ha. Siz olmasanız biz olmayız. Siz bizilin galın. Eğer wdruk şu gepleşe mehman bolup geljek bolsaňyz, şu Instagrama ýazyn, bahasyny bilýäňiz. TL mi doldur mu? Dolur. Şöyle o menden dolduralım çünkü. Bulardan doldur. Kursu öğrenýän däl. Boldy. Şa. Şa. Oldu bar git. Oğlum gidiyorum ben mi? Spasiba. Minnettar. İbanın atay sanattan havale.